Ele hormatly görüjüler, ne bärde Ali Baba Akademiýasynyň 90 üniversiteti. Bärde dostum ädir bir kiçijik himmet bardy bir aýdyp berer. Ali Baba Akademiýasy bolup, Türkiýanyň ýokary okuw jaýlaryny Aşgabatda getirdik. 9 sany ýokary okuw jaýynyň resmi wekilleri şu wagt Aşgabatda seri köşkünde biziň ilim bilim ulgamyny Türkmenistan, Türkiýe arasyny aratnaşygy ýokary derejede alyp barylýar. Şeýlede uly mümkinçilikler döredip beren üçin gahraman arkadaly gahraman serdarymyza uly sag bolsun aýtýar. Ali Baba Akademiýasy 5000'den owrak okuwçy yerleşdirdi Türkiýe döwletiniň ýokary okuw jaýlaryna 30'dan üniversitetler bilen kontraktymyz bar. Hawa işleşýär Türkiýanyň ýokary okuw jaýlary bilen. Ondan soň yani Gazagystanda türkçe dil kursumuz bar, Özbekistanda da Ali Baba Akademiýa ofislerimiz bar. Ali Baba Akademiýasy 30 sany üniversitet bilen mesela resmi sözleşmesi bar. Şu an şörik gelen 9 sany üniversitetiň hem resmi diller bolýar. Köp sag bol arkadaşım. Biz orta gelecekte girecek taleplere ul üstünlükleri arzu edýäs. Türkmenistan demokratik we dünýä döwletdir. Onu näme? Biz orta innik sergilere tomuş etmäne çagyrýas.